Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşyda baky tarap ýurdundaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan Habarlary gepleşmeler. Şugun hormatly prezident Bada Gurbanoğlu Berdimuhammedow sanly wiza aratna şarkly Ministrler Kabinetiniň nowatdaky mejlisine çyrdy. Onu döwlet durmuşydaky möhüm meseleler ara alyp masadaşyly. Hemem käbir resmi namalaryň taslamalyna garaly. Salam hormatly Ministr Kabinetiniň agzalary. Biz şu Ministr Kabinetiniň sanly video aratna şarkly nowatdaky mejlisine geçirýär. Mejlis resmi namalaryň taýýarlanan taslamalarynda serede şeýle käbir soragy ara maslahatlaşar. Hormatly prezidentime sanly ulgam arkaly geçirilýän Ministrler Kabinetiniň mejlisiniň gün tertibine geçip, ilki bilen Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Müşşikowa söz berdi. Vice-premier gözükçü ediyen gomnaky işlerin ýagdaýy barada hatabat berdi. Şunun bilen baglykda hormatly prezidentimiň garamagyna Mali we Iqtisadiýat ministrligi tarapyndan Aşgabat şäheriniň häkimligi bilen birlikde geçirilen seljermeleriň netijeleri boýunça taýýarlanan teklip ödürlendi. Hususanna Süwda merkezlerini Tenagatçylar we Telekeçe birleşmesiniň agdalaryna güni salgyly hususlaşdyrmak teklip edilýär. Mali we Iqtisadiýat ministrliginiň ýanynaky Pugdagara merkez toparyň mejlisinde bidesgalary hususlaşdyrmak meselesine belinen tertip edildi. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, toplumlaryň çäreleriniň netijesinde ýurdumyzda milli iqtisadiýatyň okunly ösüş tepkiniň üpçün edilýänini bellädi. Baýdar gatnaşyklaryna tapgyrlaýyn geçmek döwlet syýasatynyň esasy wezipeleriniň biridir. Şunun bilen baglykda hojalygy ýöretmegiň döwrewap usullaryny işiň ornaşdyrmagyň, kärhanlary durandyrmak boýunça eýçiligiň dürli düzümlerini döretmegiň esasyna düýpli özgertmeleri amala aşyrmak maksady bilen soňky ýyllarda desgalary tapgyrlaýyn hususlaşdyrmak işleri ýerine getirilýär. Hormatly prezidentimiz ýokary gözegçilik edarasy bilen birlikde hödürlenen teklip boýunça ýerul işleri geçirmegi taşyrdy. Sonra vice-premier ýurdumyzyň sebitleriniň ýaşaýyş durmuş şertlerini hasy gowlandyrmak boýunça alınıp barýan işler barada hatabat berip, hormatly prezidentimiz de Daşoğuz vilayetiniň Taparmrat Niýazow adynaky etrafynyň ýaşaýjylarynyň çağılar üçin niýetlenen döwrewap din jar sevgäkini gurmak baradaky teklibini hödürledi. Tassamany maliýeleşdirmek Türkmenistanyň prezidentiniň şu ýylyň 12 fevralynaky kararyna laýyklykda 2020-nji ýylyň netijeleri boýunça betrawa berilen pul bayragynyň hasabyna amala aşyrmak gözüňde tutulýar. 1,5 hektar meýdanda ýerleşek sevgäk toplumyny, duranyş binasyny, garwanyşgany, dükan we awtolog duralgasyny gurmak hemde dürli görnüşli attraksion enjamlaryny gurnamak meýilleşdirilýär. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, Türkmen halkynyň ýokary aň düşünjeli, beden taýdan sagdyn, bilimli we wekinli ýaşlary terbiýelemegiň bagatyny ýetip bolmajak kadrlaryny hemde maşgala däplerini döredenligini belledi. Halkara kadrlarynyň hemde insanperwerlik däplerinden ugralýan syýasat üstünlikli durmuşa geçirilip, okundy ösýän watanymyzyň ähli sebitlerini, döwrewap çağlar baglary, mektepler, beden terbiýe sagaldyş toplumlary, feýilgäkler we din jar zorluklary gurulýar. Şeýillikde ýaş Türkmenistanlaryň hemme taraplaryň sazyşly ösmegi üpçün edilýär. Hormatly prezidentimiz Daşoğuz vilayetiniň Taparmrat Niýazow adynaky etrawyna çağlar üçin din jar sevgäkini gurmak babatda hödürlenen teklibi makullap, vice-premier bu babatda anyk taşyklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Abdurrahmanow gözükçi edýän ýalňyş energetika toplumyny alınıp bolýan işleriň ýagdaýy barada hatabat berdi. Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzda 2019-2025-nji ýyllar üçin durumçy ykdysat taýdan ösürmegiň maksatnamasyny we 2030-njy ýyla çeninde üçin neft gas ýanagytyny ösürmegiň maksatnamasynda kesgitlenilen wezipeleri amala aşyrmagyň çäklerini, toplumlaryň öýrümçük düzümlerini ýygyderli döwrewaplaşdyrmak, onuň maddi enjamlaryň binýadyny pugtlandyrmak meselelerine möhüm üns berildi. Döwlet başçylygynda hatabat dinläp, milli iqtisadiýetimiziň esasy orlarynyň biri bolan ýalňyş energetika toplumynyň ösüşiniň wajypdygyny belledi we neft gas pudugyny mundan meýlekde köpügli esasy ösürmek, onuň düzümlerini innowasion esasy döwrewaplaşdyrmak we ýurdumyzda hemde daşary döwletlerde uly istek bildirilýän neft himiýa önümleriniň möçürlerini artdyrmak boýunça vice-premier anyk taşyklar berdi. Şeýlekem hormatly prezidentimiz uglevodorod serişleriniň çykarylýan we gaýtadan işlenýän hemde eksportdan ýetlenen möçürlerini ýokary ýylly önümleriň mukdaryny artdyrmak, giň möçürli tassamalary durmuşa geçirmek bilen baglanşykly meseleleri bir gözegçilikde taklamagy tapşyrdy.
Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Oraz Gelip, ýurdumyzyň ekrançyk meýdanlaryna alınıp barlayan möhümliň obagjylyk işleri adyk bolşugyny hata üpsün etmek maksady bilen durumça geçirilýän şäherler barada hatabat berdi. Şu günler ýurdumyzyň agykin meýdanlaryna ýygyk işleri, mineral dökünler bilen iýmitlendirmek, üýtüşlügini tutmak agroten kadra laýyklykda alınıp barlýar. Halkymyzda ýüdürli görnüşli göýe önümler bilen üpsün etmek boýunça derwurt şäherler görülýär. Göwekillere şol sana ýerki yer alma we sogany degişi ýygyk işler dowam edýär. Şol wagtyň özünde beýleki göýek bakça ekinlerini öz wagtyny ekmek üçin degişi işler alınıp barlýar. Şeýleken vice-premier pili öndürmek möhümine görülýän taýýarlyk işler barada hatabat berdi. Şunun bilen baglykda döwlet başçylarynyň garamagyna degişi kararyň taslamasy göderilendi. Oňa laýyklykda obagjylyk we daşky şow gorumak ministrligi wilayatleriň häkimlikleri bilen pili öndürmek boýunça şertnamalary baglaşmak hemde ýurdumyzyň daýhan birleşiklerini we beýleki pili öndürjilerini ýüpek gorçogynyň ýokary ýylly tohumlar bilen üpsün etmek meýilleşdirilýär. Şu ýyl ýurdumyz boýunça 2100 tonna pili öndürmek meýilleşdirilýär. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, ýurdumyzda adyk bolşugyny berkitmek, ilaty ter göýek we bakça hemde özümizde öndürilen beýleki obagjylyk önümler bilen üpsün etmek boýunça ýöňde durýan wezipeleriň üstünlikli ýerine getirilmeginiň wajypdygyna ünsüşekdi. Şeýleken milli liderimiz agykinlere edilýän ýygyk işleriniň ýokary hil derejesine laýyk gelmelidigini, gowy çekişine toplumlaryň esasy taýýarlyk görülmeligini bellädi. Munyň özi bugdoýdan we agaltyndan bol hasyl almakda möhüm ähmiýete eder. Döwlet başlarymyza ýöňde durýan wezipeleri üstünlikli ýerine getirmek üçin o wetanagy toplumynyň ösüşine, ýer terişlerinden rejeli peýdalanmak meselelerine alymy taýdan esaslandyrylan usullar arkaly çemeleşilmeligini, iş ýüzünde täsir tehnologiýalaryň işiň herekete girdirilmeligini belläp, bu wagtda vice-premiere anyk görkezmeler berdi. Hormatly prezidentimiz 2021-nji ýylda pili öndürmek hakynaky karary gol çekip, ony elektron resminame duran çygarkaly vice-premiere iberdi. Hemde ýüpekçi kärinneçleriň dokma toplum üçin gymmatly çegmaly taýýarlamak boýunça şertnamalaryň borçnamalaryny üstünlikli ýerine getirmekler üçin ähli zerur şertleri düretmegi tapşyrdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Durduliýew döwlet başçylygymyzyň sement kärhanalarynyň öýrençi kuwatlyklaryny artdyrmak boýunça beren tapşyryklaryny ýerine getirmek ugruna alınıp barlayan işler barada hatabat berdi. Akal vilayatynyň Bäherden etrawyna, Bäherden sement zawodynyň ikinji tapgyryny hemde Lewap vilayatynyň Köýtenag etrawyna Lewap sement zawodynyň ikinji tapgyryny gurmak hakynaky hormatly prezidentimiziň kararlary esasyna ýurdumyzyň Senagat we Gurulşyk Öňümçiligi ministrligi bilen Beýik Bina hyzygy kärhanasynyň we Türkmen Injam hojalyk jemgyýetiniň arasyna degişli şertnamalar baglaşyldy. Ýa-da sement kärhanalarynyň dünýäniň laýyk derejede taslamalaşdyrylyşyna we önümleriň ýokary ýerine üpsün edýän tehnologiýalar bilen enjamlaşdyrylmagyna dahilli meseleler içgin öwrenilýär. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, açyk kaplar tiýadatyny we giň halkara hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny alyp barýan Türkmenistanyň milli ykdysadynyň ähli puwdoklaryny ösdürmekde, şol sanyna kuwatly gurulşyk senagatyny kemale getirmekde, ägir türlü tejribe toplan we innowasion tehnologiýalary eýe bolan daşary ýurtlaryň ýöňde barjy ygtybarly kampaniýalar bilen gatnaşyk etmäge uly gyzyklanma bildirýänini aýtdy. Birlikdäki netijeli işler puwdoň kuwatynyň artdyrmagyna, ýokary ýerli gurulşyk serişdeläriniň, şol sanyna ýurdumyzda we daşary döwletlerde uly istek bildirilýän sementiň hemde beýleki önümleriň öňümçiliginiň ýokarlandyrylmagyna gönükdirilmelidir diýip hormatly prezidentimiz bellädi. Şunun bilen baglykda döwlet başlarymyz täze sement zawodlaryny gurmak boýunça meseleleri jikmejik seljermek barada vice-premier Durduliýew hemde Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary ýokary gözegçilik edarasynyň başlygy Berdimuhammedow degişli tapşyryklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Üwedow tanly çözgüt 2021 adly innowasion taslamalaryň nowatdaky bäsişigini geçirmek boýunça alınıp barlayan işler barada hatabat berdi. Vice-premier geçen ýyl ýaşar tiýadatyny üstünlikli durumça geçirmek, goşmaça bilimi höwetlendirmek üçin zerur şertleri döretmek, işgärleriň hünär derejesini ýokarlandyrmak, tanly bilimi ornaşdyrmak, ykdysadyty we beýlik puwdoklary innowasion serişleri çekmek maksady bilen ýurdumyzda tanly çözgüt 2020 adly bäsişiň geçirilenine habar berdi. Oňa ýokary okuw mekdepleriniň talipleri we hünärmenler gatnaşdylar. Bäsişikde 100den urak taslamalar görkezildi. Häzirki döwürde halk hojalygynyň dürli puwdoklaryna wekilçilik edýän ýeňiji bolan taslamalary durumça geçirmek boýunça degişi işler alınıp barlýar.
Hormat prezidentimizin 2021-nji ýylyň 12-nji fevralyna gol çeken kararyna laýyklykda şu ýyl mukaddes garaşdyrylmyň şanly 30 ýyllygy 2021-nji ýylyň Türkmenistan paragatçylygyň we ananşmagyň watan diýip ýylan edilmegi münasibetli halkara derejesindäki bayramçyk çäreler meýleşdirildi. Şeýlekem 2021-nji 2025-nji ýyllarda sanlyk ykdysadyny ösdürmek boýunça döwlet maksatnamasy we çäreleriň meýilnamasy tasdiklandy. Ýöňde durýan wezipeleri ýerine getirmek, täze programma üçinçiligini taýýarlamak we olary ornaşdyrmak bilen meşgullanýan ýaş tekinleri ýüze çykarmak we höwüslendirmek boýunça sanly çözgüt 2021 atly nowatdaky bäsleşigi geçirmek meýilleşdirilýär. Onuň jemi Türkmen tel 2021 halkara sergisiniň çäklerini jemlenler. Hormat prezidentime de hatap etdiňler. Ýurdumyzyň ekli pudoklaryny sanylaşdyrmak, öňümçüge almy işläp taýýarlamalary ornaşdyrmak boýunça maksatnamalaryň işleriň alınıp barlyanyny bellädi. Munyň özi pudoklaryň işini döwrüň tarapyna laýyk derejede döwre waplaşdyrmaga ähmiýetlidir. Häzir ýaşlaryň döwre wap bilim almagy, ýokary hünärli işgärler taýýarlamak üçin zerur şertler düredilýär. Konsepsiýa laýyklykda ýurdumyzyň ýokary okuw mekdeplerine hünärmenleriň, professor mugallimleriň, talipleriň tagallasy netijesinde sanly bilimiň ulgamlaýyn üçinçiliginiň programmasy ornaşdyrylýar. Hormat prezidentimiz sanly bilim ulgamly ösdürmegiň konsepsiýasynyň bu ýurda ýokary hilli hyzmatlary ýola goýmak, döwrüň tarapyna laýyklykda olaryň degişli milli we halkara ölçeglerine kabap gelmegini üçin etmek meselelerining wajypdygyny bellädi. Döwlet başlarymyza sanly çözgüt 2021 atly innowasion taslamalaryň bäsleşigini geçirmek baradaky teklibi makullap, döwletimiziň geljegi bolan ýaşlaryň okuýup başarnygyny ýüze çykarmakda şu şäheriniň mühim ähmiýetini öňçekdi. Hemde bu wagtda vice-premiere anyk görkezmeler berdi. Soňra ministrler kabinetiniň başlygynyň ornatary Mehmedowa milli bahar bayramyna başlanýan şäherlere görülýän taýýarlyk işleri barada hatabat berdi. Milli bahar bayramynyň halkara nowruz gününiň öňýanyna ýurdumyzyň ähli ýerine ählihalyk baýak mektabary geçiriler. Bayramçyk münasibetli paýtagtymyzyň we ýurdumyzyň vilayatlarinyň ajaýyp günjeklerini köpçülikliň medeni çäreler geçiriler. Olarda türkmen halkynyň öýe bolşy diýip desurlary, şol sanyna UNESCO-nyň adamdadyň maddi däl medeni mirasynyň sanyny gerilen gymmatlyklary, Türkmenistanyň medeniýet höwesini ösdürmekde häzirki döwürde ýeten derejesi öz beýany tapar. Şeýlekem şekilleniş we amaly haşam süngatynyň, muzey gymmatlyklarynyň, obagçylyk öňleriniň we dokma pudawynyň haritlarynyň tergileri guralar. Mukamlar köşkünde milli bahar bayramynyň hormatyna paragatlyk bahar ady bilen bayramçyk konserti geçiriler. Hormat prezidentime de hatap etdiňler. Taryhy müňilliklary uzap gidýän Nowruz bayramynyň medeniýeti, tungaty we ýaxşy desurlary giňden wagt etmekde halkara ähmiýetiniň bardygyny belläp, onuň häzirki döwürde halklaryň arasyndaky agzybirligi puturandyrýanyny aýtdy. Milli liderimiziň belleşýäli halkara Nowruz bayramy dünýäde paragatçylygyň we durnuklygyň bäkbetine döwletleriň öýdary gatnaşyklary üçin täze mümkinçilikler açýar we halklaryň arasynda ananşmagy, öýdary düşünşmegi we dostlugy puturandyrýar. Hormat prezidentime de ähli bayramçyk çäreleriniň ýokary guramaçyk derejesinde geçirilmeligini belläp, bu wagtda vice-premiere birnäçe anyk görkezmeler berdi. Soňra ministrler kabinetiniň başlygynyň ornatary gelýän ýazyp, gödөгçi gidýän gowmunda alınıp bolýan işler barada hatabat berip, döwlet başlarymyza garamagynaky käbir düzümleriň işini kämilleşdirmek baradaky teklipleri höderledi. Türkmenistanda 2019-2025-nji ýyllarda sanly ykdysadyny ösdürmegiň konsepsiýasyndan döwlet başlarymyzyň ministrliklerde pudoklaryň dolanyş idaralaryna hemde wilayatleriň we Aşgabat şäheriniň häkimliklerine awtomatlaşdyrylan elektron maglumat biniatlar ulgamyny döretmek hakyndaky kararyndan hemde Türkmenistanda sanly ykdysadyny ösdürmegiň 2021-nji 2025-nji ýyllar üçin döwlet maksatnamasyndan gelip çykan wezipeleri durmuşa geçirmek maksady bilen bilim, saglyk goraş we derman senaty, sport we ýaşar syýasaty ministrlikleriniň hemde Alimler Akademiýasynyň merkezi idarasynyň düzümini sanly ulgamy we maglumat howpsuzlygy bölümini açmak teklip edilýär. Şonuň bilen baglanykda bu düzümleriň düzgünnamalaryny kämilleşdirmek meýilleşdirilýär. Hormat prezidentime de hatap etdiňler. Ýokary tehnologiýaly sanly ykdysadyny ösdürmegiň ýüren wajypdygyny bellädi. Bu ulgamy häzirki döwrüň şertlerine ähli işleri ýokary derejede guramaga, utgaşdyrmaga, ýerine ýetirilýän işleriň netijeligine hemde hiline gödөгçi amala aşyrmaga ýardam edýän duranlaşyň netijeli gurar bolup durýar. Döwlet dolanyş idaralarynyň işini kämilleşdirmek, elektron hökümet ulgamyny işiň ornaşdyrmak, döwletimiz we jemgyýetimizi ösdürmäge görükdirilen mühim döwlet maksatnamalarynyň üstünlikli durmuşa geçirilmeginiň wajyp şertidir.
Şunun bilen baglanykda döwlet başçylygynda vice-premieri bir ugurda güdümli tutulan çäreleriň durmuşa geçirilmegine bir güdükçi getmegi taşyryp döwrebap tanrıl gomlary mundan meýlekde ornaşdyrmak boýunça bir näçe anyk görkezmeler berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary, Daşary işler ministri Meredow milli tenamamydan şany tenlerini bayram etmäge hemde şu ýyl guraljak möhüm halkara çärelerini geçirmäge görülýän taýýarlyk barada hatabat berdi. Gazaklanmalar ýani daşary ýurtly hyzmatdaşlaryň ýakyty bilen netijeli iki taraplaryň we köp taraplaryň gatnaşyklary üýtürmäge gönükdirilen daşary syýasy strategiýa hormatly prezidentimiziň başçylygyna durmuşa geçirilýän garaşsyz baky bir tarap Türkmenistanyň döwlet syýasatynyň esasy ugurlarynyň biri bolup durýar. Milli liderimiziň öňe sürýän dürüjlükli başlangyçlary dünýä birleşiginiň giň gollagyna we ikrarnamasyna ýa bolýar. Şol başlangyçlary ilerletmek maksady bilen anyk çögütler kabul edilýär. Şol çögütler bolsa Birleşen Milletler Guramasynyň we beýleki awraýly halkary guramalaryň çäklerini durmuşa geçirilýär. Ministrler Kabinetiniň 12 fevralda geçirilen hökümetiň 2020-nji ýylda ýerine ýetiren işleriniň netijelerini bagşlanan Giňişleýin Mejlisiniň başlygyna şu ýyla we uzak möhletde geljegi niýetlenen möhüm resmi namalaryň bir näçesi kabul edildi. Olaň gataryna döwlet başçylygyndan karar bilen tasdiklanan watanymyzyň mukaddes garaşsyzlygynyň şanly 30 ýyllygy, baky bir taraplaryň 25 ýyllygy hemde 2021-nji ýylyň Türkmenistan paragatçylyk we anaşmagyň watanyny edip eglan edilmegi münasibetli ýurdumyzda we daşary ýurtlarda geçirilmegi meýilleşdirilýän çäreleriň maksatnamasyny, meden çäreleriň meýilnamasyny, sergileň, ýarmarkalyň, maslahatlaryň we festiwallaryň sanawyny, ulanmaga beriljek binalaryň hemde diskalaryň sanawyny aýratyn bellemek gerek. Büyük kararı yerine getirmek maksady bilen yanvar-fevral aylaryna degişli işler geçirildi. Huzursanna Türkmenistanny we onuň çäginden daşarda dürli derejedäki çäreleriň 68-si guruldy. 2021-nji ýylda Türkmenistanyň Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 75-nji mejlisiniň vice başlygy wezipesini yerine getirýänligi bellenildi. Mundan başga da şu ýylda ýurdumyz ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynyň başlygyna bir agzdan saýlandy. Iqtisadi hyzmatdaşlyk guramasynyň 4-nji martda göni video aragatnaşyk arkaly geçirilen 14-nji sammitinde hormatly prezidentimiz Türkmenistanyň başçylyk etmeginiň konsepsiýasyny beýan etdi. Netijeli döwletary hyzmatdaşlygyny ösdürmek boýunça esasy wezipeler kesýetdi. Milli liderimiz şeýlekem ulug we kommunikasiýalar, energetika, tenagat, ykdysadyt we sowda, tanly tehnologiýalar ýaly ileri turýan gollarda ýöleri gatnaşyklary pugtlandyrmak we işeňleşdirmek boýunça anyk teklipleri öňe sürdi. Şöyle teklipler bolsa ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynyň çäklerini amala aşyrýan uzak möhletli maksatnamalarda we taslamalarda beýan ediler. Ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynyň nobatdaky 15-nji sammitini 28-nji noýabrda Aşgabatda geçirmek meýilleşdirilýär. Şu ýyly ýurdumyzda şeýlekem Hazarýaky döwletleriniň başçylarynyň 6-njy sammitini hemde Türkmenistanyň, Azerbaýjan Respublikasynyň we Türkiýe Respublikasynyň prezidentleriniň üç taraply duşugyny geçirmek gödüňli tutulýar. Ýylyň ahyryna Aşgabat şäherine ählimon paragatçylygy we anaşmagy, halkara howpsuzlygy hemde durnukly şeý gazanmak üçin köp taraply hyzmatdaşlygy berkitmäge başlanýan ýokary derejeli halkara maslahaty guramak meýilleşdirilýär. Häzirki wagtda agdalan möhüm wakalaryň ählisine taýýarlyk görmek boýunça degişli toplumlaryň işler amala aşyrylýar. Ýylyň dowamynda döwlet başçylarymyzyň milli, sewit we ählimon beýikliklere laýyk gelýän halkara başlangyçlaryny hemde tekliplerini durmuşa geçirmäge gönükdirilen halkara çärelerini geçirmek meýilleşdirilýär. Hormatly prezidentimiz hatabat dinläp, mejlise gatnaşyra gildenip şeýle diýdi. Hormatly Minister Kabinetiniň agzalary, biziň beşiňiz ýaly bir garaşsyz döwletimiň oňy bir taraplyk paragatçylyk, höýüjülük we ýeň halkara hyzmatdaşlyk ýöregelerini esaslanan daşary syýasat strategiýasyny ýa-da durmuşa geçirip gelýär. Bir tarap watanymyzyň daşary syýasat strategiýasynyň esasy maksady dürli döwletler, huzursanly, sewitin ýurtlar we goňşy döwletler bilen syýasy, ýa-da hemde meden insanperwer ugurlarda iki tarapdan we köp tarapdan hyzmatdaşlyk ösdürmekden ibaret. Mukaddes garaşsylygyň 30 ýyllyk şanly bayramyna giňden belenýän ýylyna daşary döwletleriň baş tutumlaryň gatnaşmagyna bir näçe möhüm halkara we şäherlerini geçirmek meýilleşdirilýär. Muňa mysal etdiňde Hazarýaky döwletleriň baş tutumlarynyň 6-njy ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynyň 15-nji sammitini
Türkmenistan, Azerbaycan Respublikasynyň we Türkiýe Respublikasynyň prezidentleriniň üç tarapdan duşuny gorkozmak bolar. Muladaşady. Türkmenistan parahatçylyk anlaşmagy Watan ýylyna ýolumyza garaşdyryň şanly 30 ýyllygy Baqi bir taraflyň 25 ýyllygy hemde Aşgabat şäheriniň 140 ýyllyk münasibetli daşa ýurtly ýokary derejeli wekilletleriň gatnaşmagyna köp sanly halkara forumlary we maslahatlary hemde bir näçe bayramçylyk çäreleri geçirildi. Indi şunun bilen bir hatlarda beýem şanly tezler münasibetli paýtagtymyň günorta kunjogunda guruluş alınıp baran bir näçe mühim ähmiýetli diýethalar hem dawalar ýa-da açyp ulanmaga berer. Şoňa baglyda meredir. Siz aprel aýyny bir mühim diýethalar açylyş dawalaryny hem beýleşdirýäniň sebäpli Türkmenistan maslahatlar merkezini täze açylyk binasynda daşar ýurtly wekillerimiň gatnaşmagyna maslahat geçirmek boýunça häzirden taýýarlyk gurumçylyk işlerine başlandy. Geçirecek maslahatyň adyny we gatnaşyk agly halkara gurumlarynyň hemde ýurdumyzda ýerleşen daşary ýurt diplomatik wekilhanalaryň ýolbaşçylaryň sanawyny ketkiplep ministr kabinetiň nowatda mejlisine çenlen teklifini berdi. Soňra mejlisiň başlygy Mehmedow Milli Parlamentiň nowatdaky maslahatyna seredilýän meseller barada maglumat berdi. 13 martda video aragatnaş arkaly mejlisiň nowatdaky maslahatyny geçirmek meýilleşdirilýär. Onda deputatlaryň garamagyna bir näçe täze kanunçylyk taslamalary, şeýle hem hereke diýen kanunçylyk namalaryna üýtgetmeler we goşmaçylar girmek bilen baglanyşykly meseleler hödürlenýär. Türkmenistanyň halkara başlangyçlaryna kanunçylyk hukuk taýdan golluk bermek maksady bilen mejlisiň kararlarynyň taslamalaryny Milli Parlamentiň 2021-nji ýyl üçin kanun çykaryjyk işiniň meýilnamasyny kabul etmek gözeňde tutilýär. Hormat prezidentime de Milli Parlamentiň ýurdumyzda ýaýlandyrylan durumjy ykdysady özgertmelere golluk bermäge, raýatlyk idaralarynyň we demokratik gymmatlyklaryň berkitilmegine gönükdirilen kanun çykaryjyk işiniň ähmiýetligini bellädi. Şeýle hem milli liderimiz halkara hyzmatdaşlygyny we kanun çykaryjyk babatda tejribe alşylmagyny, halkara jemgyýetçiligini demokratik hukuk döwletiň özü şuwaly bilen öňe barýan Türkmenistanyň taryhy tejribesi we häzirki döwürde gazananlary bilen tanışmagyny üpçün edýän parlamentary gatnaşyklarynyň mundan meýlekde giňeltilmeginiň wajypdygyny bellädi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary, Döwlet Hukukçylyk Geňeşiniň sekretary Amanow ýurdumyzyň tergetýäki çäklaryny gulluk edýän harby gullukçylaryň we olaryň maşgala agdalarynyň ýaşaýyş durmuş derejesini gowlandyrmak boýunça alınıp barýan işler barada hatabat berdi. Döwlet serget gullugynyň serget kararlaryna durmuş maksatly desgalaryň ençemeti guruldy we ulanmaga berildi. Hyzgysana Balkan we Lewap vilayetlerine ýurap ýaşaýyş toplumlary, köýtürnak hemde Beherdin etraplaryna lukmançyk idaralary guruldy. Ýa-da kuwatda ýurdumyzyň sebitleriniň bir näçesinde degişli gurulçyk işleri alınıp barýar. Şeýle hem Gorunluk Ministrligi tarapyndan Balkan vilayatyna has oňaýly we otoglaryň ýerleşigi gowlandyrylan ýaşaýyş çaýlarynyň, medeniýet öýüniň, mekdebiň, çağlar bagynyň hemde saglyk oýunyň gurulşygynyň barşy barada hatabat berildi. Şola desgalary ýakyn geljekde ulanmaga bermek meýilleşdirilýär. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, harby gullukçylaryň gulluk etmegi hemde olaryň maşgalak daglarynyň ýaşaýyş durmuş üçin has oňaýly şertler döretmegiň ýurdumyzda amala aşyrylýan harby özgertmeleriň ileri turýan ugurlarynyň biridigini bellädi. Döwletimiz mundan beýlekde ýurap terhit kararlarynyň täze binalaryny, ýaşaýyş çaýlaryny watan gorusy üçin gulluk we durmuş maksatly desgalary ýygyderli gurar hemde ulanmaga berer. Olary ýurap tenkeler we täze injamlar bilen üpçün eder. Hormat prezidentime de harby we hukuk goraýjy idaralaryň işini kämilleşdirmek boýunça gözeňde tutulan meýilnamalaryň durmuşa geçirilişini bir gödekçilikde saklamagyň zerurdygyny belläp, vice-premier Döwlet Hukukçylyk Geňeşiniň sekretaryna bir näçe anyk tapşyryklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary, ýokary gödekçilik idarasynyň başlygy Mehmedow ýurdumyzyň dürli günjeklerini şu ýylyň mart aýyna ulanmaga berilmegi meýilleşdirilen ýyladyşkanalyň gurulşygy boýunça geçirilen teljerme işleriniň netijeleri barada hatabat berdi.
Hormat prezidentimizin degişi kararyna laýyklykda Tebitler'de Mehriban watanymyzyň garaşdyrlygynyň şanly 30 ýyllygy, baky bir taraplygymyzyň 25 ýyllygy, Türkmenistan paragatçylyk we ananşmaň watan ýyly münasibetli gurulyp ulanmagy berilmegi meýilleşdirilýän desgalaryň gurulşyklary baty depkinlerde dowam edýär. Ýa-da Ahal vilayatynyň Qaky we Akbuğda etraplarynyň, Balkyn vilayatynyň Türkmenmaşy etraplarynyň, Daşoğuz vilayatynyň Göýrogly etraplarynyň, Lewap vilayatynyň Çerjik etraplarynyň we Mar vilayatynyň Takarçak etraplarynyň çäklerini gurulýan ýyladyşkanalaryň gurulşygy tamamlandy. Şu günleri olaryň ýanyşyk ýerlerini abadanlaşdyrmak işleri alınıp barlýar. Güýük bakça önümlerini ösürüp yetiştirmek üçin niýetlenilen täze toplumlar döwrewap tehnologi awtomatlaşdyrylan enjamlar bilen üpçün edildi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, ýurdumyzda adyk bolşygynyň hasy üpçün edilmegine, halkymyzyň durmuşynyň ýokary derejesiniň ýoly goýulmagyna, möhüm orny eýleýän owagjyk puwdugynyň hemme taraplaryň kämilleşdirilmeginiň, ýetigderli durmuşa geçirilýän durmuş ykdysat syýasatynyň esasy ugurlarynyň biridigini belledi. O senagat toplumynyň ýetigderli ösdürilmegine gönükdirilen toplumlaryň çäreleriň burada ýurdumyzyň öňüm öňüçilerine döwlet tarapyndan berilýän gollawyň netijesinde ägir tuly üstünlikler gazandy hemde durly görnüşli owagjyk öňümleriniň öňdirilýän mukdary artdy. Hormat prezidentime de täze desgalaryň işe girdilmeginiň ýurdumyzyň okunly ykdysady ösüşine ýardym etjekdigini aýdyp, vice-premier ýokary gödekçilik idarasynyň başlygyna ýyladyşkanalyň ýokary hil derejesinde ulanmagy berilmegini üpçün etmegi tapşyrdy. Şeýlekem döwlet başlarymyza milli tenamamyzda möhüm orny eýleýän şanly tenler münasibetli ulanmagy berilmegi meýilleşdirilýän beýleki desgalarda alınıp bolýan işlerim bir gödekçilikde taklamagy tapşyrdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornbasary Gylejew Ahal vilayatynyň Qaky etrabyna we ýurdumyzyň beýleki vilayatlaryna döwrewap ýyladyşkanalaryň açyş dawarlaryna görülýän taýýarlyk barada hatabat berdi. Vice-premier Türkmenistanyň garaşdyrlygynyň şanly 30 ýyllygy, baky bir taraplamynyň 25 ýyllygy hemde 2021-nji ýylyň Türkmenistan paragatçylyk we ananşmaň watan diýilip ýylan edilmegi münasibetli meýilleşdirilen şäherleriň çäklerini 25-nji martda Ahal vilayatynyň Qaky etrabynyň Gaýgysyz Atabaýew adynaky daýhan birleşigine ýyladyşkananyň açylşynyň maksatnamasynyň taslamasynyň taýýarlanynyny habar berdi. Beýdesga Senagatçylar we Telekeçe birleşmesiniň agdasy Oğuz ýoly hojuluk jemgyýeti tarapyndan guruldy. Şol güni Sanul Watan ýurdumyzyň ähli vilayatlaryna döwrewap ýyladyşkanalary işe girmek gözüňde tutulýar. Ýyladyşkanalaryň meýdany 35 hektara barabar bolup, olaryň kuwaty ýylda 8750 tonna güýük önümleri öndürmäge niýetlenenler. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, ýurdumyzyň her bir sebitinde ýeri ýyladyşkany toplumlaryny ýetigderli ulanmagy berilýänini belledi. Olarda ýöňdewazy tejribe esasynda döwrewap tehnologiýalar işiň ornaşdyrylýar. Adyk önümleriniň köp görnüşlerini ýöndürýän kärhanalaryň onlarçasy guruldy. Büyük ýeňirimli işlere hususy iş öwürlüğüň wekilleri işe gatnaşýarlar. Olar agdalan puwdaklarda ýeri maýy goýun taslamalaryny üstünlikli durumça geçirýärler. Milli lidermede daşa ýurtlardan getirilýän haritlaryň orny tutýan öýrimçilikler ýola goýmaga, o senagat toplumynyň maddi enjamlaryň binýadyny puwturandyrmaga, adyk bolşugyny hasy üpçün etmäge uly ähmiýet berilýänini belledi. Döwlet başlarymyza mukaddes garaşdyrlygymyzyň şanly toý münasibetli ulanmagy beriljek döwrewap ýyladyşkanalaryň açyş dawrasyny ýokary guramaçyk derejesinde geçirmek babatda vice-premier birnäçe anyk tapşyryklar berdi. Soňra vice-premier Qaky we Bagdaýhan etraplaryna gurulýan ýeri dokma toplumlaryny hünärmenler bilen üpçün etmek boýunça alınıp bolýan işler barada hatabat berdi. Ýokary tehnologiýalar ornaşdyrylan büýük kärhanalar işe girilenden soň olaryň döwrewap tehnologiýa enjamlaryny netijeli ulanmak hemde dol kuwatyny işedip ýokary hilli öňüm çykarmak maksady bilen häzirki wagtda olary ýörüti hünärli işgärler bilen üpçün etmek orna işler alınıp barlýar. Şoň bilen baglykda Ahal vilayatynyň we Aşgabat şäherindäki başlangyç we orta hünäri okuw mekdepleriniň binýadyna degişli 2-3 aýlyk okuwlary açmak meýilleşdirilýär. Bilim Ministerligi we Ahal vilayatynyň häkimligi bilen birlikde gysga möhletli ýörüti okuwlaryň meýilnamasyny işläp düzmek, şeýlegen büýük kärhanalara gerek bolan ýokary bilimli hünärmenleri, tehnologlary, injenerleri we beýleki hünärmenleri teçip almak üçin degişli ýokary okuw mekdepleri bilen işler alınıp barlýar. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, häzirki döwürde öňdewazy tehnologiýalaryň ýurdumyzyň hemde dünýäniň iň gowy tejribesini ulanmagyň esasyna, ordaş senagatyň çal tepkinlerden ösmegi netijesinde ýurdumyzyň dokma senagaty diňe bir içerki badarda däl, eýsem daşary ýurtlarda da beýäsleşige okuýplygyny ýokarlandyrýar. Dokma senagaty ägir türlü serişleri kuwatyna ýa bolmak bilen Türkmenistanyň ykdysadyetiniň gaýtadan işleýän puwdugynyň okunly ösüşiniň aýdyň misalyny urly.
Büyüpudağın önümçük bünyadi iyilikleri döwrep aplaştırılýa, ýokary kirli taýýar önümleriň görnüşleri giňildirýär diýip döwlet başçylygy aýtdy. Bu ýolgamda görülýän netijeli çäreleri ýaş hünärmenler çekmäge hemde ilatyň işlen üçinçigini gowlandyrmaga mümkinçilik berdi. Milli lidermede dokma pudag üçin degişi hünärmenler taýýarlamagyň wajypdygyny belläp, vice-premieri okuw idaralaryny şu maksatlar üçin giňden ulanmak boýunça degişi çäreleri görmegi taşyrdy. Soňra hormatly prezidentimiz meclise gatnaşyra gidip şeýle diýdi. Hormatly minister kabinetining agzalary, biz minister kabinetining meclisinde bir näçe soralar beretdik. Pudoklar hem ötürmäge gönükdirilen bir näçe resmnamalar kabul etdik. Yani şunun bilen minister kabinetining sany ulam arkaly meclisini geçirip guturýar. Meniň ähliňe ber. Jan sağlygyny, maşgala wadançylygyny hem berkar watanymyzyň gülläp esmegini alyp barýasyny bundan beýlekde ulysynlyklary arzu etdi. Sağ ol. Orta Türkmenistan prezidentinin gol çeken resmi namalar bilen tanış edýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyrlyk döwrüne ýurdumyzda ýüpekçilik pudugyny ösürmek boýunça öňde goýan wezipeleri üstünlikli durmuşa geçirmek, şeýle-de pileň önürleýän möçörlerini artdyrmak, hemem hilini ýokarlandyrmak maksady bilen Türkmenistan prezidenti karar çekdi. Resmi nama laýykda Türkmenistanyň owy hojalyk we daşky uşagy goramak ministrligine hemem welaýetlaryň häkimliklerine 2021-nji ýylda 2100 tonna, şol sany Ahar welaýatyna 155 tonna, Balkan welaýatyna 25 tonna, Daşy welaýatyna 500 tonna, Lewap welaýatyna 1010 tonna, Mary welaýatyna 410 tonna çyg pili önürmek üçin etmek tapşyryldy. Owy hojalyk we daşky uşagy goramak ministrligi welaýetlaryň häkimlikleri bilen pili önürmek boýunça baş şertnamalary baglaşmagy, şeýle-de welaýetlaryň daýhan birleşiklerini, owy hojalyk kärhanalaryny, daýhan hojalyklaryny, kärenleçler hemem ýere ýerlerini, ýüpek gurşugynyň ýokary hili tohumynyň zerur mukdary bilen üçin etmäge borçlydyrly. Welaýetlaryň häkimliklerini şu karara laýykda pili önürmek boýunça şertnamalaryň borçnamalarynyň dol möşörde ýerine ýetirilmegini üçin etmek tapşyryldy. Türkmenistanyň ýokary gödäwçilik idarasynyň işini hasa kemilleşdirmek maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti Türkmenistanyň ýokary gödäwçilik idarasynyň meselleri hakynda karar çekdi. Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň başlygynyň orunbasarynyň wezipesini girdirmek hakynda Türkmenistanyň prezidentiniň 2021-nji ýylyň 11-nji fevralyna çykaran 2132-nji kararyny ýerine ýetirmek, şeýle-de Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň işini hasa kemilleşdirmek maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň başlygynyň orunbasarynyň wezipe borçlaryny garamagynaky bölüm hakyndaky düzgünnamany hemem işgärleriniň wezipe borçlaryny tasdiklamak baradaky karar çekdi. Häzir bolsa Türkmenistanyň mejlisiniň deputatlarynyň dikkatine degişli habar bilen tanış edýäs. Türkmenistanyň mejlisiniň 6-njy çağrylışynyň 13-nji maksady 2021-nji ýylyň 13-nji martynda saat 9:00 sanly video aragatnaşyk arkaly geçirilir. Deputatlary belli almak 2021-nji ýylyň 13-nji martynda saat 8:00 başlanar. Şun Türkmenistanyň Mali we Iqtisadiýat ministrligine hormatly prezident bilen tapşyrygy boýunça Mali we Iqtisadiýat ministrliginiň senagatçy we telekaçy birleşmesiniň hemde Beýik Britaniýanyň GSP Sales Limited kompaniýasynyň arasynda özara düşünmek hakyndaky ähtnama gol çekmek dawarasy boldy. Resmi nama laýyklykda Türkmenistanyň senagatçylar we telekaçylar birleşmesi tarapyndan bu kompaniýanyň önümlerini satyn almaga gyzyklanma bildirilýändigi, GSP kompaniýasynyň bolsa önümleň teňki görkezlerini emele getirmek, şeýle hem umumy netijeligi ýokarlandyrmak, harajatlary azaltmak hemde önürçiligi giňeltmek üçin iň täze eleterli tehnologiýalar boýunça maglumatlary bermek babatyna birleşme bilen bilelikde işlemege gyzyklanma bildirilýändigi beýan edildi. Bu ähtnamanyň iki tarapyň arasyna hyzmatdaşlygyň ösürilmegine berjekdigini anam bildirildi.
Hormatly prezident da yurdumyzda sporty hemem köpçüliklerini beden terbiyany ösürmek baradaky ýürelgleri barha rowaşlyklary wesenýär. Gahrman arkadamydan öňdürüňözürkü başlanýşlar bilen Türkmenistan parahatçylygyň we ynanşmagyň watany ýerinde de berkarar döwletimizde her bir raýatyň aýratynam ýaş neslin köpçüliklerini beden terbiýe hemem sport şäherlerine işleň gatnaşmaklary sagdyn durmuş ýürelgesini eýermekler üçin ähli mümkinçilikler döredilen. Daşowul aýatynyň Gurban Sultan ijadyndaky etrawynyň ýaşaýjysy Ýulduz Jumabaýewanyň sportda gadanan ýeňişleri döredilen ajaýyp mümkinçilikleriň netijeli meýwesdir. Ağır atletika boyunca dünya çempionu Ýulduz Jumabaýewanyň gadanan ýeňişi garaşsyz baky bitirip Türkmenistan döwletimizde köpçüliklerin beden terbiýany we sporty ötürmek boyunca durmuşa geçirilýän uly özgörtmeleň münasip netijeler berýän şaýatlyk edýär. Ýulduz Jumabaýewa ýurdumyzda sporty ötürmäge ýokary netijeli goşan şahsy goşandy. Halkara ýarışlarda Mehriban watanymyzyň sport awraýyny goramakda uly üstünlikleri gadanan üçin Türkmenistanyň watany bolan söýgüsi üçin ýen medali ýeňil awtulog bilen sylaglany. Usta Türganyň bu ýeňişi wilayetde onuň owasyny we öýünni giňden tabaralanyrly. Milli däwe görä şatyr paýy agun sepilip dermanlyk ösümligi bolan üzerlik tutedilip garşylanyrly. Milli liderimiziň sportyň eslenlik görnüşindäki ustatlygy ýaşlara sport bilen meşgullanmagy ruhlandyrýar. Arkada prezidentimiziň görellesi watanymyzyň geljegi bolan ýaşlar üçin nusgulyk mektepdir. Ýetginjekliň arasyna agyr atletika boýunça dünýä rekordyna eýe bolan türgün Ýulduz Jumabaýewanyň gadanan şeýle üstünlikleriniň göz başynda arkada prezidentimiziň nusgulyk işleri, döredýän giň mümkinçilikleri we şertleri bar. Bu ýysonçly waka münasibetli Ýulduz Jumabaýewanyň agdy bir maşgalatyna toý dawaralary giňden ýaýwanlanyrly. Döwletli maşgalada gurulan dawaralar Mehriban arkadagymyza aýdylýan alkyş we hoşallyk sözlerinden dolu boldy. Bagşylan ýerine ýetiren joşgunly aýdym saatları bilen maşgalaň begenç bu ýysonçy utgoşup getdi. Ýanglanan aýdym saatlarda ýurdumyzda ak ýollardan anamly öň alyp barýan gahrman arkadagymyzyň eriz watanymyzyň ýurdumyzyň sporty gadanýan netijeleriniň wasby belentden ýetirildi. Wilayatyň ýaşaýjylary we owadaşlary Ussat Türgöni şahyr paýy bilen tüý sürekden gutladylar. Bu dawara gatnaşan adamlar berkar döwletimiziň bagtyýarlyk dogruny hemişelik peşgeş beren ýurdumyzda ähli bolganlar boýunça ösüşlüň täze belentliklerine tarap anamly alyp barýan sportymyzyň hak gowannary arkada prezidentimiziň janynyň sag, ömrüniň uzak, beýik işleriniň hemişe rowatçy bolmagyny arzu etdiler. Ýetginjekliň arasyna agyr atletika boýunça dünýä rekordyna eýe bolan türgün Ýulduz Jumabaýewanyň şatyr paýyna münasip bolmagy münasibetli. Daşol welaýat häkimligine hoşallyk maslahaty geçirildi. Oňa ýaşuly netliň wekilleri, Türkmenistanyň mejlisiniň deputatlary, jemgyýetçilik guramalarynyň agdalary, sportyň bir näçe görnüşleri boýunça meşgullanýan türgünler gatnaşdylar. Onu täsirli çykyşlaryň bir näçesi dinlenildi. Daşol wilayat häkimligine geçirilen maslahatda arkada prezidentimiziň ýurdumyzda sporty ösürmekde alyp barýan işleri, ýaş türgünlere döredip berilýän giň mümkinçilikleri barada bu ýysonçylan gurrun edildi. Ýurdumyzyň ähli kunjeklerine sport eshalary döwrewap görnüşde gurulyp ulanmagy berilýär. Sport mekteplerine ýaşlaryň sportyň durly görnüşleri boýunça meşgullanmagy, hüner derejesini kämilleşdirmäge giň mümkinçilikler döredilýär. Döredilýän mümkinçiliklerden netijeli peýdalanýan ýaşlaryň arasyna bir neçe sport ýarışlary ýygyderli geçirilýär. Maslahatda bular barada çykyş edenler arkada prezidentimiziň şahyr paýyna münasip bolan türgüni mundan wilayatda sport ulgamyna uly üstünlikleri gadanmagyny arzu etdiler. Halkymyzy asuda awadan durmuşda ýaşadýan, ýurt saglygyna baş baýlygyna deňeýän gahrman arkadagymyza hoşallyk sözlerini beýan etdiler. Şeýlekin maslahat bilen uğurdaş gurulan sergide sport ulgamyna degişli görkezme esbaplar ýaýwanlanyrly. Ýurdumyzyň sporty gadanýan üstünlikleriniň barha artýanyny beýan edýän bu sergi oňa syn edenlerde uly täsir galyrdy. Hormatly prezident bilen paratatly ýol başlygyny beýtarap Türkmenistan giň halkara hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny özüniň daşary syýasat strategiýasynyň ileri tutulýan uglar hökmüne kesetlep, dünýäniň köp sany döwletleri bilen syýasy, söwda ykdysady hemem ansanperwer medeni gatnaşyklary işleňleşdirýär. Şeýle-de netijeli hyzmatdaşlygyň şäherine ýygyderli giňeldi. Şunlary online görnüşine geçirilýän duşçuklary hemem halkara forumlaryna türkmen wekiliýetiniň sanly ulgam arkaly wekilçilik etmegi munyň aýdyň subutnamasydyr.
Garaşsyz döwletleň arkalaşygynyň ýerine ýetirjek komitet tarapyndan sanly ulgam arkaly geçirilen Garaşsyz döwletleň arkalaşygynyň ykdysady ýeňişiniň nowatdaky 89-njy mejlisine biziň ýordamyzdan Türkmenistanyň Mali we Ykdysadyýet ministrliginiň ýol başlary hemde wekilleri gatnaşdylar. Mejlisde Garaşsyz döwletleň arkalaşygynyň agda döwletleriniň ilatynyň iş öpçünçiligini ösdürmek ugrundaky hyzmatdaşlyk baradaky şertnamanyň tatlamasy, Garaşsyz döwletleň arkalaşygynyň agda döwletleriniň çäklerini arasaçylyk taýdan goramak pudagynaky hyzmatdaşlyk baradaky şertnamanyň tatlamasy hemde Garaşsyz döwletleň arkalaşygynyň agda döwletleriniň ýokunç keselliň ýaýramagyna garşy bilelikdäki hereketleň orta möhletli meýilnamasynyň tatlamasy hakynaky resmi namalary aralyp maslahatlaşyldy. Türkmenistan parahatçylygyň we anançmagyň watany gelenine mukaddes garaşsyzlygymyň şanly 30 ýyllygynı nasip etli. Maýa Kuliýew adynaky Türkmen Milli Konserwatoriýasy bilen Uzeyr Hajybeýli adynaky Bakunyň Saatçylyk Akademiýasynyň professor mugallimläriniň hemde talipleriniň gatnaşmaklaryna sanly ulgam arkaly bilelikdäki bayramçylyk konserti geçirildi. Türkmen Azerbaýjan online konsertiniň dowamyna Türkmen we Azerbaýjan nusgawy kompozitorlarynyň dünýäwelli eserleri ýaş mugallimler we talip ýaşlar tarapyndan ýerine ýetirildi. Dawaraň dowamyny oňa gatnaşyjylar arkada prezidentimize hoşallyk sözlerini beýan etdiler. Hormatly alymlar, Eniworto ýurdumyň Wuraytana we paýtagtyň Aşgabatda 12-nji martda saat 20-den 13-nji martda saat 20-ne boljak howa bardy. Türkmenistanyň howa maglumatynyň berýän habary bilen tanışýaryň. Balkan ulaýatyna üýtgäp ýamgyrdy howa baryp garaşykly ýagşýar. Demirgazyk günbataran teleskopda 94 metre ýetýän şemal utar. Howa gejetine 4 gradus sowukdan 1 gradus üçin maýl, gündüzine 3 gradus sowukdan 2 gradus üçin maýl. Kenarýaky etraplaryndan norlan 5 gradus üçin sowuk bolar. Ahar ulaýatyna üýtgäp ýamgyrdy howa baryp garaşykly ýagşýar. Demirgazyk günbataran teleskopda 94 metre, käýerlerine 16 metre üçin ýetýän şemal utar. Howa gejetine 3 gradus sowukdan 2 gradus üçin maýl, gündüzde nor etraplarynda 5 gradus üçin maýl, gündüzine norlan 5 gradus üçin sowuk, gündüzde nor etraplarynda 3 gradus üçin maýl bolar. Mary welaýatyna üýtgäp ýamgyrdy howa baryp ýagşýar. Demirgazyk günbataran teleskopda 94 metre, käýerlerine 16 metre üçin ýetýän şemal utar. Howa gejetine 6-11 gradus, gündüzine norlan 5 gradus üçin maýl bolar. Lewap welaýatyna üýtgäp ýamgyrdy howa baryp ýagşýar. Günbataran teleskopda 94 metre, käýerlerine 16 metre üçin ýetýän şemal utar. Howa gejetine norlan 5 gradus üçin, gün orta etraplarına 14 gradus üçin maýl, gündüzine 2 gradus sowukdan 3 gradus üçin, gün orta etraplarına 18 gradus üçin maýl bolar. Daşowdy welaýatyna üýtgäp ýamgyrdy howa baryp gar ýagar. Demirgazyk günbataran teleskopda 94 metre, käýerlerine 16 metre üçin ýetýän şemal utar. Howa gejetine 1-6 gradus, gündüzine 2-7 gradus sowuk bolar. Paýtagtyň Aşgabatda üýtgäp ýany burutly howa baryp garaşykly ýagşýar. Demirgazyk günbataran teleskopda 12-14 metre ýetýän şemal utar. Howa gejetine norlan 2 gradus üçin maýl, gündüzine 1-3 gradus sowuk bolar. Ýurdum boýunça mart aýynyň 13-nä magnit hadisasynyň gowşak täsirli bolmagy aşylýar. Edi watandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzümini tozan böreçikleriniň möçberiniň haýatydan 7 götürüm artmagy bilen baglanyşykly. Howa şertleriniň adam bedenine ýetirýän oňoýsuz täsirleriniň öňüni almak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy. Şeýle hem ýaz pasyna howanyň derejesiniň üýtgeýäniňi nazar alyp, pasly uraga inmegi maslahat berýär. Mehriban ýylaşlar, bu düzgünleri berk berjaý etseňiz, ýylyň islenip pasyna öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlarym, şunuň Watan Habarlary episodyny jemleýäs. Berkarar döwletimizden bagtyrlyk döwründe aty Watan Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşür etýär. Ähli ösüşüň ödenine bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sag bolun, edi dileşer.